Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaqy täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun Türkmenistanyny asylly däwe görä bütün dünýä saglyk güni bellendi. Milli senamada berkedilen bu halkara sena gawatlanyp köpçüliklerini velosipedli ýürüýüş geçirli. Oňa hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. İr bilen hormatly prezidentimiz köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşiň başlanýan ýeri bolan velosiped binasyna geldi. Bu ýerde arkadagy Serdarymyz mehirli garşylandy. Arkadagy Serdarymyz bütün dünýä saglyk güni münasibetli köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe badylgy berdi. Närim bolşýaly Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakyndaky kararnamany kabul etdi. Şu wakanyň hormatyna Aşgabatda velosiped binasy guruldy. Uzul habar berilýär. Şu ýylyň 15-nji martyny Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň plenar mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ötüşi gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyçyk ulgamlaryna girmek atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň dürüjleri bolup 62 tane döwlet çykyş etdi. Wakalaryň kiti paragatçylyk diýjilik, dürüjçilik, ansanperwerlik we netijeli hyzmatdaşlyk görelmelerini etaatlanýan Umyn siyasati iyilikderli durumça geçirýän bir tarap Türkmenistanyň halkara giňişligine awraýynyň barha artýanlygynyň aýdyň tutnamasydyr. Aprel aýynyň ýer tekeriniň janyş baly arasynda salkyn howaty, bahar libasyna betlenen köpetdaň etegine tebigatyň ajaýyp ýerleri, dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin has oňoýly şekerleriniň ataryna iýilýän urny anamly berkidýän Tevit we halkara hyzmatdaşlygynyň merkezi hökümine karar edilen ak mermerli Aşgabatyň güzel keşfi ruhuny götürýär, güç kuwatyny artdyrýar, umut duýgulary peşgeş berýär. Saglyk diňe her bir adam üçin näl, eýsem tutuş jemgyç üçin uly gymmatlykdyr. Çünki ol beden taýdan sagdynlygyň we güç kuwatyň, wehmet hemde dürüjlük işçiliginiň, amman awadan durmuşyň göz başydyr. Bir karar döwletiň täze iýamynyň galkynç döwründe, bu mesele Türkmenistanyň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri turýan ogurlarynyň biri bolup durýar. Şunun bilen baglykda
Ýadyrky döwürde eridi watanymyzda giň gerime eýe bolan köpçüliklerin beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini berqarar etmek, beden terbiýe hemde sport bilen ýygyderli meşgullanmagy wagt etmek boýunça giň gerimli işler alınıp barylýar. Her ýyl bu herekete Türkmenistanlaryň barha köp sanly goşulýar. Saglyk döwlet maksatnamasy, beýleki degişi maksatnamalar, şäherlerde we oba ýerlerine lukmançylyk we sport düzümlerini döwre bapyrşdyrmak boýunça taslamalar ýygyderli durmuşa geçirilýär. Türkmenistanda bu ýurda görülýän netijeli şäherleriň ekologiýa ulgamy bilen üren berk baglanşyklydygyny bellemek gerek. Ýadyrky döwürde dünýäde adamlaryň abadançylygynyň hemde äklimomy durnukly ödüşüň möhüm şerti höküminde ekologiýa meseleleriniň ähmiýetine oňat düşünilýär. Öz tarapyndan Türkmenistan bir möhüm wezipeler çözmäge anyk goşant goşup, uzak geljek üçin ýetlenlen, almy taýdan esaslandyrylan toplumlaryň tebigaty goraş strategiýasyny durmuşa geçirýär. Hereket etmek, gidirençleri amala aşyrmak, hemde boş wagtyny peýdaly we işen geçirmek üçin ajaýyp tirişde bolan velosiped ulagyň ekologiýa taýdan iň arasy görünüşe adaplanýar. Hemde sport ulagy hökümine uly meşgullygy edir. Häzirki döwürde ýurdumyzda köpçüliklerin velosipedi ýürüýüşleri, awtologsyz günleri, ähkalyk bak mekteplaryny geçirmek asylly däbe gürli. Gakraman arkadagymyzyň başyna başlan, jemgyýetiň täze ekologiýa medeniýetini kemale getirmäge gönükdirilen bir ajaýyp we peýdaly däpler, mehriban halkymyzyň uly gollawyna hemde halkara derejesinde giňden makullanmagyna eýe boldy. Watanyň baýlygy, kalbyň kanaty, sadalyk milleti arşyň halaty, şu ýaylalardan bir girdimeli, arkadagy bir araşyr. Hormatly prezidentimiz we velosipedli ýürüýüşe gatnaşylar topary paýtagtymyzyň owudan şaý ýollary boýunça hereketini dowam etdiler. Bu ýollar baş şäherimiziň güzel görkü bilen ajaýyp taýdaşygy emeli getirýär. Ýurdumyzda geçirilýän sport şäherleriniň tagaldyş we terbiýetçilik babatdaky ähmiýetinden başga da ekologiýa abadançylygyny üpçün etmek, tebigaty aýaly garamak hemde daşguşy goramak ýaly möhüm ugurlarda aň bilim wagt etmek wezipetini ýerine getirýändigini bellemek gerek. Çünki arasy ekologiýa we sagdynlyk ýaly düşünjeler biri-biri bilen bir baglanşyklydyr. Ýol ugruna hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gözegçige diýen ornatary Pirçekowa ýüzlenip, Aşgabaty mundan meýlekde bagy bosanlygy urmak we abadanlaşdyrmak, şäherde arasaçylygy üpçün etmek, şäher düzümli toplumlaryň döwre bapyrşdyrmak boýunça anyk tawşyklar berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz adamlaryň ýaşaýyş durmuş üçin has oňoýly şertleri üpçün etmäge aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz atylly maşgary däplerini dowam edip, sport bilen meşgullanmaga uly üns berýär. Sport bilen meşgullanmak adamyň beden we ruhy ýagdaýyna oňoýly täsir etmek bilen birlikde zähmet söýürlük, ruh belentlik, maksady okgundylyk, düzgün nizamlyk ýaly käýfiýetleri ýüze çykarmaga ýardam edýär. Nesilleriň dowamatlygym şunu öz aýdyň beýanyny tapýar. Velosiped sporty bilen meşgullanmaga çağlaryň we ýaşlaryň barha köpsiniň çekilýändigini bellemek ýakymlydyr. Şu velosipedli ýürüýüşe ýaş türgenleriň döwletler köşkünde terilenýän çağlaryň gatnaşmagy munyň aýdyň suwut namasydyr. Olar gakraman arkadagymyzyň sowgat beren velosipedlerini başarjanglyk bilen dolandyrdylar. Ýeri gelen aýtsak, döwletler köşkünde terilenýänler şeýle sport sagaldyş şäherlerine inçemegede gatnaşdylar. Ýurdumyzda ýetip gelýän nesil üçin toplumlaryň bilim almak, öýleriniň wekillerini we okyplaryny görkezmek, sport we dürüjlük bilen meşgullanmak babatda ähli şertler döredildi. Velosiped sporty we velosipedli gidirençler adamyň özüni oňat duýmagynyň hemde bedeniň sagdynlygynyň ajaýyp taýdaşygydyr. Velosiped açyk howada ýylyň esenlik döwründe boş wagtyny gyzykly geçirmäge mümkinçilik berýär. Velosipedli gidirenç etmek fiýagatçylygyň, hyzgysanyna ekologiýa fiýagatçylygynyň has giňden ýaýran görnüşidir. Bu babatda Türkmenistanyň ägir türlü geljegi we mümkinçilikleri bar. Bir sözden aýdyranda, häzirki wagtda ýurdumyzda
velosiped sportu we umuman sportun türlü görünüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikler üpçün edildi. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda hem de welaýetlarda yarışları we türgenleşikleri geçirmek, hem de ýokary hünärli hünärmenleri taýýarlamak, türgenleriň täze neslini terbiýelep ýetişdirmek üçin niýetlenilen degişli döwrebap düzümler döredildi. Bir tarap Türkmenistan halkara sport we olimpiýa hereketini ösdürmäge anyk goşun goşýar. Munyň öýdi bolsa, adamlary bakatyny ýetip bolmajak insanperwer gymmatlyklaryň töwereginde birleşdirmegiň mühim şerti bolup durýar. Aşgabat bu gurda netijeli hyzmatdaşyň merkezi hökümine karar edilip, tebit we dünýä derejesindäki iri yarışlaryň geçirilýän ýerine girildi. 2017-nji ýylda paýtagtymyzyň olimpiýa şäherçiginiň desgalaryna üstünlükli geçirilen yapık binalarda we sewerçiň otu boýunça 5-nji Aziya oýunlary munyň aýdyň suwut namasydyr. 2018-nji ýylda bolsa olimpiýa şäherçigine agyr atletika boýunça dünýä çempionaty üstünlükli geçirildi. Şeýle derejedäki giňerimli çäreler geçirmek awraýlydyr we üren jogapkärlidir. Aşgabat ýüňde goýulan wezipeleriň hötdesinden awra bilen gelip, paragatçyk düre düşäker, halklaryň we medeniýetleriň gatnaşyklarynyň merkezi hökümnäk wezipesini üstünlükli ýerine getirdi. Bularyň ýaklysy sport döwleti höküminde Türkmenistanyň dünýä giňişligindäki awraýynyň hassa bilinde galmagyny şertlendirdi. Sport güýç gaýratyň, gözelligiň, tagdynlygyň, ruhvelentligiň aýdyň beýany bolmak bilen berk bedenli we ruhvelent ýaş nesli watanymyzyň geljegini terbiýelemek işine uly ähmiýete ýeder. Paýtagtymyzyň merkezindäki ruhet köşküniň ýanyna bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşçylar pellehana geldiler. Hormat prezidentimiz halkyň arkadagy zamanyny çygarylan geçýän bu ýylda ýylatymyzy biziň terbiýe sport bilen meşgullanmaga, mundan meýläkde giňden çekmek, jemgyýetde tagdyn we işiň durmuş ýerlerini berkarar etmek boýunça toplumlaryň işleri dowam etmegiň zerurdygyny belledi. Şeýlelikde bütün dünýä saglyk güni münasibetli ýurdumyzda geçirilen köpçüliklerin bayramçyk dawaralary, garaşsyz baky bir tarap watanymyzyň tagdyn durmuş ýerlerini, paragatçylygyň we tagdynlygyň aýrylmaz bölegi bolan halkara sport we ekologiýa hereketiniň ýörelgelerine ıgrarlydygyny, saýlap bolan dürejlik ýoly bilen anamly öňe barýan mehriban halkymyzyň bütewligini we jewitligini ýene däwirgedek aýdyňlygy bilen görkezdi. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namaty bilen tanışdys. Türkmenistan ýene Russiýa Federasiýasynyň arasynda gazanylan iki taraplyny alaşyklary durmuşa geçirmek hemde iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan belägem ösürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen Rus toporynyň Türkmen böleginiň düzüme tasdiqlanýanly. Häzirde hormat prezidentimiň adyna ýerine gutlaw bilen tanışdys. Onda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow iň ýokary wezipe Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy münasibetli siziň aly hedratyňyzda tüý sürekden gutlawlarmy uly kanagatlanma duýgusy bilen iberýän. Siziň aly hedratyňyzda üstünlikler we bagtyarlyk Türkmenistanyň halkyna bolsa rowaşlyk baradaky iň gowy arzuwlamy beýan edýän. Naruhito, Japonyanyň imperatory. Garaşsyz heme beýtarap Türkmenistan halkara jemgyýetçiligi bilen belelikde bütün dünýä saglyk gününi bellädi. Täze taryhy eýamda biz hene biziň ýurdumyzda ähli halk bayramçylyk derejesinde eýe boldy. Munyň özi häzirki türkmen jemgyýetinde sagdyn durmuş ýürelgleriniň berkarar bolmagynyň aýdyň suwutnamasyna öwrüli. Halkyň arkadaglar amanasy ýylyna paýtatymyzda bütün dünýä saglyk güni münasibetli sport we ýaşlar saglyk golaş we derman senagaty bilim ministrlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň Aşgabat şäher häkimliginiň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň Aşgabat şäher sport we ýaşlar teatraty baş müdirleriniň ýokary goý mekdepleriniň guramaklarına ýaýwanlanýan şäherler öz boşly sport bayramçylygyna öwrüli. Paýtatymyzda saglyk ýoluny çykylmagy şany sene münasibetli geçirilen şäherleriniň goşdy. Saglyk ýolunyň bagdalgylyan ýerine giň gerimde ýaýwanlanýan aýdym sagly çäre ýokary ruhlanetlige beslenip, buňky dawara öz boşly öwüşgün çaýdy.
Ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmaklaryna saglyk ýoluny algap geçmek boýunça geçirilen ýarış bayramçylyk dawratynyň täsirini artdyrdy. Bu ýaşda degişli aralygy Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň 1-nji ýyl talebi Nurliýew Abdurrahman 36 minut 05 sekundda geçip 3-nji orna, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talebi Hangeli Atagelliýew 34 minut 55 sekundda geçip 2-nji orna, Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutynyň 5-nji ýyl talebi Maksat Öwliýaguliýew 34 minut 26 sekundda geçip 1-nji orna münasip boldular. Ýaşda ýeňji bolanlara hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Temiz howada belentlige tarap bir ädim maqsada okuny anama wetdi. Şeýle anam saglyk ýoluna çykanlaryň ählisini gurşap aldy. Saglyk ýoluna ýygydy çykylmagy berk bedeni bolmagy üpşüne diýär. Öz boşly sport şäheresine öwürlen ýöriş, ýurdumyzda sagdan durmuş ýörülgesiniň barhara başlanýanyny äşkär edýär. Köpçüliklerin saglyk ýoluna çykylmagy, sagdan durmuş ýörülgesine eýerilmegi öz boşly görülemekdigine öwürlýär. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygydy ýokullanyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedenni, aň paýhas taýdan ösen ýaş netlik kemale getirmek barada alada Türkmenistany döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýe hereketini hem de ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş ýörülgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime gürli. Merim Molşiýaly halkymynyň saglygy hem de awadançylygy baradaky alada köpçüliklerin beden terbiýe sagaldyş sport hereketini höwüslendirmek ýygydy durmuşa geçirilen döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolýar. Hormatly prezidentimiz sagdan durmuş ýörülgesiniň tarapdary hem de wagtçy bolmak bilen bu wagtda geljegi nazarlayan tutumly işlere badylyk berýär. Munyň özi iýleşlerimizde öz boşly görüldüdir. Bu ýagdaý hemmeleri ilkinji nowatda bolsa, ýaşlary beden terbiýe hem de sport bilen ýygydy meşgullanmagy ruhlanyrýar. Mälim Molşiýaly belent maksatlaryň öňde goýulmagy bilen saglygy goraşganda sport ulugamy Türkmenistanyň okuny ösüşe eýe boldy. Munyň özi saglyk döwlet maksatnamasyna hem de beýleki kabul edilen milli maksatnamalarda öz beýany tapdy. Sport ählumumy parahatçylygy, döwletleriň hem de halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna hem de netijeli hyzmatdaşlygy potolandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Bir tarap Türkmenistan olimpiya hereketiniň iň belent insanperwerlik ýörelgelerine berk ygral bolmak bilen sport ulugamyna sebit hem de halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek uğruna çykyş edýär. Hem de bu uğurda anyk ädimler edýär. Türkmenistanyň bu ulugamda durmuşa geçirýän öňdöňörjülükli syýasaty anyk netijeler berýär. Ýurdumynyň iri halkara sport ýaşlaryny ýygydy geçirmäge uly mümkinçiligi bar. Saglyk we sport bir töw düşünjelerdir. Belenşýäli sport bu güýç guwwatyň, gözelligiň, saglaşyň hem de täze belentliklere tarap öňtülmägiň aýdyn beýanydyr. Sportuň adamyň durmuşyna möhüm orna eýilýän gurrunsyzdyr. Beden terbiýe we sport bilen ýygydy meşgullanmak, saglyga oňy täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlygy we zähmet söýürligi terbiýelýär. Dörejilik guwwatyny artdyrýar. Sport ýaşaýyş, durmuşyň hilini has gowlandyrmaga, adamyň arzuwlarynyň hasyl bolmagyna hem de oň saýla bolan hünerini ul üstünlikler gazanmagyna ýardam etmäge okyp bolar. Häzirki wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak ul awraýa eýe bolýar. Türkmenistanyň beden terbiýeni hem de sporty üstürmek, ýokary hünerli türgünler hem de tälimçiler taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi bu ulgamda toplumlaryň özgertmeleriň amala asylmagy aýdyn netijeler berýär. Dünýä derejesindäki ýaşlaryň Türkmenistanyna geçirmegi, ýurdumynyň ösen sport merkezine öwürlýänine öz boşly tutnamadyr. Dünýä meşhurnaky islenli halkara ýarışlarynyň geçirilmegi, oň ýokary derejesiniň üpjüne edilişi bilen berk balans kıllar. Şoýun noktaý nazardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanyny sportuň halkara guramalary dol ikrar edýärler. Bu ýagda ýurdumynyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny görkezýär. Munyň özi ýurdumynyň sport ulugamyna alyp barýan syýasatynyň üstünlikligine şaýatlyk edýär. Iri halkara ýarışlarynyň biziň ýurdumyzda geçirilmegi aýratyn ähmetlidir.
Munyň özi Türkmen döwletine goýulan belen sarpanyň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän halkara hyzmatdaşlygyna gönüktirilen açyk kapylar siýasatynyň giňden ikrar edilýäniň aýdyň suwtnamasydyr. Sport bu güýç gaýratyň, gözelligiň, tadynyň we täze belentliklere tarap okunlygyň beýanydyr. Hut şonuň üçin häzir Türkmenistanda sport jemgyýetde möhüm ähmiýete eýe bolup, köp sany tarapdarlaryny tapýar. Paýtagtymyzda giň ýerimde ýaýwanlanýan sport bäsleşikleri, işen häsiýetli maksatlar, dawaral çäreler jemgyýetimiziň sagdyn bedeline sagdyn ruh diýen ýörelge agrarlygyny ýene deredik tasdiklap, Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň döredijlikli ýörelgelerini hemde asylly başlangyçlarynyň töweregine berk jewitleşeniniň aýdyň suwtnamasyna urly. Şol başlangyçlaryň esasy maksady bolsa, watanymyzy mundan meýlekde gülledi besirmekden, halkymyzyň bagtyar hemde awadan durmuşyny üpçün etmekden ibaretdir. Berqara döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýerine giňden bellenip geçilýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli köpçüliklerin beden teri we sport hemde medeni sagaldyç şäherleri Ahar vilayetinde de ýokary ruhanyntlikde şahatlyk şowkuna geçirildi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen şu ýylyň 15-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy özüniň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde durnukly ösüşe gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girdimek atly kararnamany kabul etdi. Bu kararnamadan ruhlanan Ahar vilayetiniň bagtyar raýatlary hem hormatly prezidentimiziň ähli başlangyçlaryny ýürekden gollap, bütün dünýä saglyk güni münasibetli bayramçylyk ruhyna velosiped ýürüýüşine işçen gatnaşdylar. Günüň ertekerinden Aşgabat Änew aýlaw ýolunyň uğruna niýetlenen ýerdäki badalgadan velosipedli ýürüýüş başlandy. Ahar vilayetiniň we şäherdir etraplaryň häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, edara kärhanalaryň ýol başlarynyň hemde işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen köpçüliklerin velosipedli ýürüýüş boýdan maşa ýokary ruhanyntlygy, göwün göterjek kalyp joşturjy duýgulara wetlendi. Päýek kalpary watanymyza hormatly prezidentimize ýetirmez söýgü duýgulary bilen püröpürlenen iýleşlemiz velosipedli ýürüýüşiň dowamyna türkmeniň janyş baly gözel tebigatyna, ýurdumyzda dünýä öňülerine laýyk gelýän nurany ýollary, gojaman köpekdagyň ýaşyl wegrese görenen owadan görnüşli gaýalaryna, owadan ülkämizde uly höweslen sinetdiler. Maksada okunlygyň jewitligiň nususyny görkezip, ondan bilen ýürüýüşe gatnaşan başlary buýsançly ruhy bilen iýleşlemiziň sadyn gadamlary, sadyn durmuş ýörelgesiniň ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň, bagtyar halkymyzyň beden terbiýe hemde sport höwesleriniň gün saýyn artýanynyň ýene däwir äşkär şaýatnamasy boldy. Ýürüýüş atnaşylar pellehana ýa-da ruh holentlikde gitmegi başardylar. Medeniyet öýüniň öňündäki giň meýdançada Ahal vilayet ýürüýtüsiniň ot mekdebiniň taliplerini ýerine ýetiren aýdym sagly çykyşlary bolsa, bagtyar ýyl günümiziň watanymyza hormatly prezidentimize söýgüleriniň, hormat sarpalarynyň çäksizliginiň hoşawady bolup ýaňlandy. Bütün dünýä saglyk gününe geçirilen maksatlar hem işen häsiýete eýe boldy. Vilayet häkimligi bilen vilayet ýanandyr bölüminiň birlikde gormaklaryna geçirilen maksatlarda hormatly prezidentimiziň şany sene münasibetli gutlagynyň ruhlanyp çykyş eden iýleşlemi saglyk ulgamyny ösdürmeklik babatda alınıp balyan giýmeçleri işler dogrusunda degeli gurulmalar etdiler. Watanymyzda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ösüşli menzillerine bagdalan joşgunly günlerine geçirilen bugünkü sport bayramçylygy arka dagly serdarymyzyň döwletli başlangyçlaryna baky baharlaryň hemişelik hemra boljakdygynyň aýdyň ikrarnamasy bolup köňüllere nur çaýdy. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilen beden terbiýe, sport we sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt edýän şäherler Balkan vilayatynyň ähli etraplarynda şäherlerine hem ýokary derejede bellenip geçirildi. Vilayet merkezi Balkan şäherine hormat prezident bilen gutlanyň ruhlanyp, gahrman arkadamydan taýsyl taýlat bilen gurulyp ulanylmagy berilen Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna badalgalan köpçüliklerini velosipedli ýürüýüşe ýatda galjy wakalaň başlanýy boldy. Oňa vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, bilim, medeniýet, saglyk goraş, sport we beýleki uramlaryň işgärleri, talip ýaşlar we meýletençileri ýokary ruhanyntlyk bilen gatnaşdylar. Ýokary derejede gurulanan beden terbiýe, sport we sagdyn durmuş medeni şäherleri vilayatyň ähli etrap şäherlerini, iri önümçilik kärhanalaryny gurşap aldy. Günbatar sevtiňe çar kunjuna ýaňsalany beýmakda okuny şäherler uly şatlyk şowkuny baý many madmuny wesenip, tutuş vilayatda sagdyn durmuş ýörelgesiniň barha ruwaşyk tapýanynyň suwtnamasyna urly.
Köpçülüklerini velosipedli yürüyüşe gatnaşanlary vilayet merkezinden gözel bagdyrak hem nurany gullary we senen binalan deňinden buýsun şan geçýärler. Ýokary işleňle we senen yürüýüşiň geçýän ýolunyň urny medeni şäherlere giň ýerimde ýaýbanyp, belenten ýanlanan aýdym saatlar joşgyna tanyslar yürüýüşe gatnaşyjylaryň ruhy bilenligini hasam berende götürdi. Şeýle ajaýyp şert mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş hemde hoşallyk sözleri bolsa, bugünkü güni velosipedli gedelen jetmegi günnelik durmuş endigini öwrene bagtyar raýatlaň dilleriniň senatyny öwrülýär. Ýolary ýaş türgünleň spordyň dürli urlaryna esasana gylşlaşma görnüşine tomaşa eden velosipedçiler halkymyzyň bagtyarlygy, jan saglygy üçin edýän taýsyl taýlalar üçin arkadagy terdarmyda alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk davrasy Balkana we şäherindäki 10.000 tomaşaçy orunlyk sport toplumynyň öňünde ýokary derejede ýaýbanlanarly. Arka dağlı Serdar bilen öňe barýa sagdyn nesilligini atlan geçirilen bu dabara döwleti diýarymyzda durmuşa geçirilýän her bir tutumly işi, halkymyzyň ýürek buýsunjyny öwren, döwlet başlarymyza bolan hoşallygyň aýdyň beýany bolup ýanlandy. Toplumyň öňündäki ýürüýte bedelen meýdançyda ýanglanýan aýdym sadyň şyrny wady ýazpasynyň halpary joşurjy mahmul howaty bilen öz boşly sadaşygy emele getirdi. O ýerde sunod saatlarynyň giň ýerimde ýaýbanlanan aýdym saatlaryna döwrübap tanyslarına spordyň bagtyarlygyň diýär bolan edil watanymyzyň sagdynlygyň ruhy bilentligiň üsüşlüğün eýýamyny bagşydan arkadaly serdarmyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň waspy belentini ýeterli. Bu ýerde türgünlüğün spordyň birnäçe görnüşi boýunça ýerine ýetirene görkezme çykyşlary bayramçylyk şäheriniň täsirini hasam artdyryp, olar ýurdumyzda spordy höwesek türgünlüğün sanynyň barha artýanynyň suwutnamasyny öwrüli. Bütün dünýä saglyk güni başlanyny bu ýyşonşy davralary gydykly şäherlere uly şatlyk şowkyny, baý many munawwesini balkyny iýleşdirmeden temiz howada velosipedli hemde pyýada gedelenşlerden utgaşyp, giýje aşamaçyny dowam etdi. Daşol vilayetinde de bütün dünya sağlık günü ýokary ruh bilentligi köp sany şäherlere we hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň dawarlary bilen münasip utgaşdyp, ýer-säher bilen hormatly prezidentimiň gutlugy bilen göňüller galkynan adamlar şäherdäki ruhyýet köşüniň öňündäki bayramçylyk libasyny we senen meýdança geldiler. Bütün dünya sağlyk gününiň dawarlary oňa gatnaşylarda aýratyn joşgyny we ýokary ruh bilentlik döretip, şanly seni münasibetli guralan velosiped ýürüýüşine gatnaşýan adamlaryň uzyn hatarlary ähli wagtlarda bolşýaly benenteri we sport ulgamlaryny hormatly prezidentimiň başlangyçlarynyň ähli halk golawyna eýe bolýanlygyny görkezip, Şabadyň boýundaky şäherde ýer-säher bilen badalgalan bu ýürüýüş velosiped sportuny isleg bildirýänligiň sanardan köpdigini suwd etdi. Ýürüýüşiň geçen Ugurnaky şäheriň görküne görk goşýan gurulşyk aýratynlyklary bilen tapawutlanýan döwrewap imaratlaryň öňlerine ýaýbanlandyrylan medeni sport çykyşlary sagdynlygyň we ruh bilentligiň ýurdu bolan Güneşi diýarymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründäki aýratynlygynyň öz boşly ýüze çykmasyny öwrülip, bütün dünýäde öz göz başyna asyrlyň jümüşinden alqaýdýan velosiped ýürüýüşi ýurdumyzda barha köpçülikliň häsiýete eýe bolýar. Munyň özi ilkinji nowbatda adamlaryň jan saglygy, tebigaty gorumak hemde ekologiýa temizligini öpçün etmek babatda ähmiýetlidir. Şoň üçin velosipediň hyzmatynyň peýdalanmak, bu wagtda sport türgünleşiklerini ýygyderli guramak ýurdumyzda asylly däwe öwrülýär. Ýürüýüşe gatnaşyjylar Türkmeniň Aýgoý binasyny hemde Türkmen Owakyjylyk institutynyň görkäne binalarynyň öňünden geçip, gahrman arkadamyzyň gurduryp beren 10.000 orunlyk sport toplumyny dürli bayramçylyk şäherleri bilen garşylanylyp, bu ýerde ýaýbanlandyrylan sport we medeni çykyşlar dawaraň ähmiýetini hasam artdyrdyp, medeniýet we sungy deşgärleriniň ruh bilen aýdym saatlar hemde dürli sport görkezme çykyşlary, dürli ýarışlar aýratyn täsirli bolup, şu ýerde guralan sergi milli liderimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyna beýan edilýän dermanlyk ösümliklerden taýýarlanan çaýlaň taýýarlanşy bayramçylyk şäherleriň üstün ýetirdip, sport toplumynyň içinde ýaýbanlandyrylan dürli ýarışlar aýratyn täsirli bilen tapawutlanyp, şäherler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň belent ruhyny özünde jemledip, bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilen dawarly şäherler dürli sport ýarışlary welaýatyň etrapdyr şäherlerine, edara kärhanalaryna, bilim ojaklaryna guramaçylykly geçerlik hemde ýokary ruh bilentligi wesenip, olary iýleşlermede işçiň gatnaşdylar. Bu dawarlary güneşi diýarymyzda höküm sürýän agzy berligiň, jewetligiň, betewliň hemde sagdynlygyň aýdyn ýüze çykmasy bolup, hormatly prezidentimiň arkadaly serdarmyzyň adyna aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töründen çykdy.
Liverpool ayetinde keme bütün dünya sağlık günü münasebetli gurulyan köpçülüklerini beden terbiye sport çarelerine yuqarı işenlik maksut bolup sportlarını sağdan durmuşun acayip sağlaşanmışan hükmünde davara ve seniyane bayramçılık çareleri ulu ruhrentligi şahatlık şağalana ve seni. Farab Türkmenabad Avtolog köprüsünden gulayatyny Bagtyar ilatynyň usta türgünleriniň gatnaşmagyna köpçülüklerini velosipedli ýürüş badalgaly. Ýurdumyzda velosiped sportunyň ýygydaly ösürilip, uly meşhurlygy eýe bolanyny belläp geçmek hasam ýakymlydyr. Sağdunluğun ve ruhunetliğinin davaralanan yurdumuzda milli sportumuzda ösürmekte, durmuşa geçirilýän giň meşhurly özgörtmelerden ruhlanýan velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar Türkmenabad şäheriniň beýtarap Türkmenistan şaýorunyň urgunça ýürüýüşi dowam etdiler. Biri-birinin görkana döwrüp binalaryň öňünde gurulany aýdym sağda çykyşlary, giňden ýaýwanlanan sport şäherleri, bayramçylyk ruhuna wesenýän bugünkü şäherleri çuňgury many mazmun bilen baýraşdyryp, dawara aýratyn röwüş çaýdy. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylaryň owudyny hatary şäheriniň gözelligine gözellik goşýan ak ýol binasynyň goloýundan geçip uly buýsan şan halkymyzy ak bagta ataran hormatly prezident we alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylary bayramçylyk ýürüýüşini dowam edip Türkmenabad şäheriniň gözelligine gözellik goşýan türkmeniň ak oý binasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde ýaýwanlanýan dürli sport şäherleri bütün dünýä saglyk günüň şanyny urulýan dawralary öwüşgün çaýdy. Soňra velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylary belenilen pellehanadan geçip 10.000 orunlyk Häzirki zaman stadionynyň öňünde jemlendiler. Toý şatlygyna wesenýän dawraly günü Türkmenabad köpürli sport toplumynda aýdym sağda çykyşlary giň orun berildi. Ulayatyň sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmegine ýaglanan hoşgwady aýdymlarda sport elemi ýurdumyzyň türgünleriniň gadalýan ýeňişleri, ülkemizde sportuň ösürilmegine alynıp barýan işleri, berkarar watanymyzyň şanly ösüşleri belent kengde wasp edildi. Bütün dünya sağlık günü münasebetli ulayatyň etrapdaş şäherlerine hereket edýän döwrüp sport mekdeplerine hem dürli bayramçylyk sport ýaşlaryna özara duşukary giň orun berildi. Şanly teni münasebetli geçirilen şäherler hormat prezident bilen degişli urdaky başlanýyşlaryna öz boşly hoşallygy öwrüldi. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna bütün dünýä saglyk gününiň dawaraly sport medeni şäherleri köpçüliklerin saglyň durmuş hereketleri Mary ulayatyna da ir sekerden başlandy. Hormatly prezidentimiň bayramçylyk münasebetli halkymyza iýeren mehirli gutlugy ulayatyň Bagtyar raýatlaryna ýokary ruhanyntlyk duýgusyny döretdi. Bayramçylyk şäheriniň geçýän ýere bolan marşagaryň gözel künjegi vilayatyň medeniyet hemde sunut ustatlarynyň estrada aýdymçylarynyň döwrewap tam toporlarynyň aýdym sağda çykyşlaryna wesenli. Soňra bütün dünýä saglyk güni münasebetli köpçüliklerin velosiped ýürüýüşine badalga berildi. Ýokary ruhanyntlyga wesenen bayramçylyk ýürüýüşi marşagaryň gözel köşesiniň ugry bilen dowam etdi. Şäheriň göni hemde giň köçeleriniň öýel bolşy aýratynlygy, ýol ugrunaky, göýe oturan baglar, bahar pasynyň hoştap hawasy, şäheriň gözel görnüşi hemde döwrüp binalary, ýürüýüş atnaşanlaryň göwünden göterip, bugünkü velosiped ýürüýüşine aýratyn öwüşgün çaýyp, ýurdumyzda velosiped sportunyň uly meşhurlygy eýe bolýanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Sport görkezme çykyşlary sağdan durmuş hereketler bilen goşup, bayramçylyk çäheresiniň ruhuny hasam belende göterdi. Bu ýürüýüş atnaşanlaryň uzaklary uzap gidýän günü hatarlary ýurdumyzda sportuň esasy görnüşleriniň biri bolan velosiped sportuny bolan islegiň hasa artýanynyň tutnamasy boldy. Giňgerimde ýagnanan çykyşlar hemde meden şäherler kalpary sportu, täze iýamyň galkynjy döwrüne bolan söýgü buýsançdan doly adamlaryň göwün uşun ganatlanyrdy. Bütün dünýä saglyk güni münasebetli geçirilen velosiped ýürüýüşine atnaşanlar ýürüýüşiň bütün dowamyny ýokary keýpi çaýlygy wetäp, bellinin uzak aralygy geçip, pellehana geldiler. Hemde velosiped sürmekde öz ustatlyklaryny hemde başarnyklaryny görkezdiler. Bütün dünýä saglyk gününiň şanyna vilayet medeniyet köşküniň öňündäki meýdançada da aýdym saglyk çykyşlar giňgerimde ýaýwanlandy. Vilayatyň estrada aýdymçylarynyň döwrewap tam toporlaryny ýerine ýetirmeklerine sagdyndan hemde ruhy welentligin gözbaşy bolan sport joşgyny wasp edildi. Sportun bir näçe görnüşler boýunça görkezme çykyşlary guruldy. Bütün dünýä saglyk güni münasebetli geçirilen aýdym sagly şäherler vilayatyň köp ugurly sport toplumyna da dowam etdi. Bir ýerde türkmen sportuny, sagdan durmuş ýörelgelerini sport ulgamyna gazanylan üstünlikler wasp edýän aýdym saglaryň şernowazy belentden ýaglandy. Bayramçylyk münasebetli geçirilen dawralarda velosiped ýürüýüşleri geçirilip, aýdym saglyk hemde sport çykyşlary, sagdan durmuş ýörelgeleri giňden ýaýwanlanyp, sagdanlyk hemde rowaşlyk, insan bedenine güýç kuwat berýän sport giňden wasp edildi. Vilayatyň bir näçe sport mekdeplerine ýaşlar geçirildi.
demokratik hemde agrar partiýalaryň vilayet komissiyatlarynyň kärdeşe kılıçlarynyň vilayet birleşmeleriniň vilayet ýaşlar guramasynyň meýletinçiler toparynyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň vilayet komissiýasynyň guramaklaryna geçirilen sport şäherleri öz boşly aýratyny bilen tapatlandy. Mary vilayet sport we ýaşlar teatraty baş müdürläriniň bayramçylyk münasibetli geçirilen dawaralmasy hem täsirli boldy. Bütün dünýä saglyk gününiň sagdanlyk hemde sport medeni şäherlerine atlaşan vilayetin bagtyar raýatlary beden terbiýany we sporty üstünmekde, insan saglygyny goramakda alyp barýan ägir tul işler üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Berkalar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arka dagly zamanasy ýylyna ýurdumyza raýatlamydan saglygyny nazarlaýan tutumlary, belent maksatly işlere, sagdyn durmuş ýürelgilerine hemde adam hukuklarynyň üpçün edilmeni başlanan şäherleri giň ermerliýe. Şeýle şäherler Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň başlangyjy bilen ýurdumyzyň maliýe we ykdysadyýet, zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrlikleriniň guramagyna geçirildi. Depgünli ötýän ykdysat taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goraglylygy ýoly bilen döwletimizde adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okamagy, hünär edinip ökde hünärmenler bolup ýetişmegi, münasip din salmak üçin ähli şertler döredilýär. Bular barada gurrunlar şäherlerin içinden ýerşarga çol geçdi. Maşgala muqaddetligi, milli gymmatlyklar, däp desurlarmyzy hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunullygy we hukuk tertibini üpçün etmek, raýatlaryň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalyň öňüni almak, watan söýjüligi, insanperwerligi, zähmete söýgüni terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gadananlaryny hasy berkitmek, täze derejeleri çykarmak, şäherlerde ýetasy üns berilen uğurlaň biri boldy. Raýatlar köpçüliklerin beden terbiýe hereketlerine çekmek, sagdyn durmuş ýörelgeleri agrarlyk gazanmak baradaky çykyşlara da uly orun berildi. Ýurdumyzda her bir maşgalanyň abadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumy adamdat ruhy gymmatlyklary ýetatyna terbiýelenmegine gönükdirilen toplumlaryň özgertmeler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Şäherlerde köpçüliklerin ekologiýa şäheriniň ähmiýeti, adam saglygyna peýdasy, velosiped sportyny ösürmek we wagt etmek möhümdigi bellendi. Giň erimdäki maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlendi. Ol belent raýatlyk we watançylyk wagtyny etigat etmekde. Ýaşlar terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Şäherlerin ýokary ruhy elentligi halkymyzyň midemet agdy berligini, bitewligini alamatlandyrýar. Hormatly adamlar, Nursa ýurdumyzyň raýatyna we paýtaxt Naşgabatda 7 aprel saat 20-den 8 aprel saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışylaň. Balkan vilayatyna üýtgäpirýän buruty howa az kem ýaşaýar gün orta gün watardan telde sekundda 94 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 11-16 gradus, gündüzine 20-26 gradus. Kenarya etraparyna 12-17 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna üýtgäpirýän buruty howa urup demirgazyk gün watardan telde sekundda 10-15 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 22-27 gradus. Gün orta gün dogry etraparyna 32 gradus çene maýl bolar. Mary vilayatyna üýtgäpirýän buruty howa urup gün orta gün dogrydan telde sekundda 10-15 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna üýtgäpirýän burutly howa bolup gün dogrydan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Daşowda vilayatyna üýtgäpirýän burutly howa bolup günüň ahyryna az kem ýagşýar. Gün dogrydan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 11-16 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Paýtaxt Naşgabatda üýtgäpirýän burutly howa urup demirgazyk gün watardan telde sekundda 12-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa ýejetine 16-18 gradus, gündüzine 23-25 gradus maýl bolar.
Yurdumda boýunça aprel aýynyň 8-ine magnit hadisatynyň durmuksyz ýagdaýda bolmary aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgenmegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňaýsyl täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügüne ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehribaniyleşer, bulary berja etseňiz ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary paşamyz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň beýhidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çynur. Hoş sağ olun, edil eleşer.